baydygyna aýyl garapdyr. Pederlemizin aýdşýaly adam terbiyeti bilen, yurt baydygy bilen tanalýar. Bu jümlede aýratyn many bar. Ýaşyl baydygymyz bilinti parlamak bilen watanymyzyň mukaddes garaşdyrlygyny, döwürleriň we nesilleriň dogamyny, halkymyzyň baý taryhyny we medeniýetini, parasatly durmuş filosofiýasyny, onuň şöhraty geçmişini, ajaýyp häzirki gününi we erewşe senanyň hormatyny, Türkmenistanyň döwlet senasiýalaryny, soňra jewitligimiziň ebediliginiň nyşanyny gürlen döwlet baýdygymyz, biziň geçmişimiziň, häzirki döwrümizin hemde geljegimiziň şöhratydygyny alamatlandyrýan milli mukaddesliklerimizdir. Aşgabat şäherindäki konstitusiýa binasy bilen Baydyk meýdançasy, döwlet ähmiýetli Arkadag şäherindäki wilayatlarynyň merkezlerindäki meýdançalary bugün konstitusiýamyzyň paýtagtymyzyň günorta künjeginde ýerleşýän we 133 metr belendligi bolan üstünde mermerli paýtagtymyzyň güzül künjeginde ýerleşýän bilent başly Baydyk üstüni şäheriň dürli künjeginden görünýär. Aşyl baydygymyza ajaýyp gülle sesini goýdy. Atyrly däwe eýirip, dabara gatnaşylaram bagtyar durmuşyň nyşany baydygyna aýyl garapdyr. Pederlemizin aýdşýaly adam terbiyeti bilen, yurt baydygy bilen tanalýar. Bu jümlede aýratyn many bar. Ýaşyl baydygymyz bilinti parlamak bilen watanymyzyň mukaddes garaşdyrlygy häzirki gününi we erewşen bolup durýar.